Pirujanyň hormaty bilen hem toýuna geldik. Allajan elmydama şuny ýaly bir şagalaňly wagtda toýuňa gelmek, mübäreklemek, toýuňy sowmak, umuman bir halkyňy şatlandyrmak mydama nesip etsin. Gutly bolsun toý. Hany nesip bolsa, oýumyz bolsa görkezeris. Hormatyňa sag bol, sag ömrüň uzak bolsun, sungatyň mundan belent bolsun, abraýyňam sag bol. Ana görjegimiz gowy bolsun. Ana ýegeniňem toýy gutly bolsun. Ana tan toýy, sünnet toýy, sag bol, ýaş toýlary ana elmydama gapylarymyzda toý bolup dursun, bizem şoň Myhman bolup şaýady bolup duran. Sada ömrüň uzak bolsun. Men ýygnap geldim. Görjegimiz gowy bolsun. Toýumyza gaýtsyn. Mydama inşallah toýumyza. Nesip bolsa. Elmydama. Onda menem şu işan neme dostuň sözüne goşuljak tyrşan. Ine şu Pirgujanyň hormaty üçin işan aga geldik. Hawa ýa bir nyrh kesip gelenem bok, nemedem bok. Ýöne şu şularyň sözi üçin diýip gaýtdym men. Hä, şoň üçinem näme Işan aga diýmeklik bu bir pygamberimiziň nyşany bolýar-da, pygamberimizden gaýdýar aňyrsy. Şu işanlar diýlende işlemän ýatanda Allatagala şolaň yrsgyny ýetirýän bolmaly. Hä, şoň üçin Annamuhammet işanlar toý edýär diýlende, Eýýäm görýän biz ýolda gelýärkäk bir tanyş oglanlar salamlaşyp bolşy, ol suw içerin diýip durýas welin, Anugumyz işanlara toýa barýas diýýäs ol prosto şol guwanyp, Eý, biz onda oglanlara habar ýetirjek, Anugumyz işanlarda Bally hajy aýdýar diýip, şuňa guwanyp ýoldaky adamlar, ýoldaky gaýyşlyklar. Şoň üçin bardyr-a, ýaňky aýdyşyň ýaly Pirgujan, seň hormatyň üçin, seň hormatyň üçin, sen diýip, Şu işan agalar diýip geldik Allajan toýlar gutly bolsun mübärek bolsun näme elmydama şu gapa gelip intek kän toýa geleris sebäbi şu toý şu oba nusga bolar inşallah. Menem bir zat aýdaýyn bally. Sag bol. Iki müňünji ýyl Hudaýjan özümiz üçinem uly bagtly ýyl boldy-da iki müňünji ýyl. Men aýdaýyn, şu ýyl oglum medisina institutyna giripdir. Öz güýji bilen, öz nemesi Alla tarapy. Siz üçinem ullakan bagtly ýyllar bolsun Hudaýjan. Meňä arzuwym şu oglum ölenende-de seni äkelmek arzuwym. Nesip bolsun. Mundan 20 ýyl öňem şu arzuwymdy. Indiligine-de galar arzuw. Işler neme bolupdy onuň hemme şu toýlary ine biziň nememize şu ýaly aýdym çygarynda bize Allah tarapyn bolýar Allah tarapyn şu geldi şu. Hudaýyň özi getirýär. Hudaýsyz ädim ýok. Gaty minnetdar. Ogluň toýunda aýdyp bermeli. Enşalla. Nesip bolsa. Hiç gürrüň bolmaz. Şu arzuwymdy. Hany. Ynha hormatly dostlar, ine işan agam, Annamuhammet işan agam bereketli döwletli ojagynda otyr. Gowy arzuwlar aýdyp berdiň. Tam toý, sünnet toý, ýaş toý diýýär. Toýlar gutly bolsun. Ine Ballyjanam näme, täze özüniň bir täze aýdymlary bilen şu toýa bir ýüreginde besläp gelen bir arzuwlary bar, aýdymlary bar. Aýdyp bir halkymyza hezil bereliň, hemmämiz hormat etmäge gelen oglan. Şu toýlary gowy edip sowalyň. Hemme aýdylan arzuwlar hasyl bolsun. Maksat myratlarymyza ýetsin. Toýlaram gutly bolsun. Siz gardaş Annamuhammet işan diýlende bir topar zatlar aýdyp otyrdyňyz. Men Annamuhammet işanyň ýanynda bir ýaşymdan 20 ýaşaýança bolan. Iki garry, iki garryň elinde bolan men. Şoňa hormat goýulýan bolsa şu töwereklerde şu Gareli işan diýseň şoňa-da gowy hormat goýýarlar-da. Sen ýaňy şu ýoldaky diýenleňem ählisine hormat goýýar. Ýöne gowy sözler aýtdyňyz. Injigiň saçagyna, hormatyna, ine jaý toý, sünnet toý bu bir pygamberlerimiziň biziň öňümize goýan borçlarymyz şolary berjaý edip otyrys. Olaram näme? Şol toýada ynha her kim öz goşandyny sungatdan alyjan, adyň dabaraň tüweleme gaty belent ornuň bar şu sungat äleminde. Mundan on bäş ýyl öňem şular ýalakdy. Indem ýaňky şol Hamdi janyň aýdyşy ýaly iki müňünji ýyldan beýläk hem abraý mundanam hä täze başga hä ýokarda Hudaýjanyň özi näçe şu sungata şu hormat goýýan bolsa saňada şu hormat berlenmi? Bizem şol köne sungaty, şol sungaty umuman Işan alanada bar-da bu sungata hormat goýýan. Ýolaman Nuryň, Gurbannazar Nuryň biziň dogan bolan agamyz şolar. Dogan bolan agam şolar. Birine garyndaş-da biz agamyz diýýän. Ne dokunsa bolmy? Hä. Şo biziň dogan bolan agamyz. Şu dini sungata hormat goýýan bolsa şu Işan agam sungata hormat goýýar-da. Ana hormat goýşumyz ýaly, hä, şeýle belki biziň obamyzam hemmesem şu komsomol Atalewin diýlenden şu Anamyz işan diýlenden şu Atalewiniň Tüweleme abraýyňyza bolsun. Abraý oňatdyr. Oglanlarymyz ýaşulamyzam oňat, sungata gaty hormat goýýarlar. Näme sungatyň mundanam belent bolsun. Mydama gowy-gowy toýlarda, hä. Sesiň belentden belende. Şulara nusga bolar ýaly. Inşallah. Ana. Şol adamlar şeýle uşaklar. Geldi. Tamam aga bulup bakja ekeni. Radioň studiýasynda söhbet bolup sorag berýärler maňa. Bana men episodda görmedim diýýär. Men näme men diýibem aýtdym-da. Aý men ýaramsyzlyk boldy. Diýdim-de. Ýöne Ýöne çar tarapynda melerine diýip boldy. Ertir aýdýar olam telewizor. Näme çagyrjagy dedim. Rahat etdim şaýda. Birinji gün ikinji gün çar tarapda ony goýberdiler. Ýok şo wagtlar hol 77-nji 78-nji ýyllarda Oňuşdan näme beýleki posolok bilen Juma Ýazmyrat bar. Kadyr işan şu gapyýa Kadyr işan şu gapyýa Gutly bolsun toýuň güni Penjiri beren maňa Kadyr işan gutly bolsun Jeren owal toýuň gutly bolsun Arzuw edip ýetdiňiz Pirguly toýuňyz gutly bolsun Şirguly toýuňyz gutly bolsun. Açyk galan Ýaş toýumyz gutly bolsun! Gyş geçdi, bahar ýar gideli. Ýalynyp arslan idi, Kazy toýuň.